Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the van. Legacy. Assalomu alaykum do'stlar. Kim bilmaysizlar kanalına hoş geldiniz. Do'stlar, men sizga bu videomda YouTube ve Instagram açan VPN o'rgatmoqchi. Do'stlar, eng Intra VPN ulanyansınız. Intra VPN kodlu bolly ve kodunu tapmak ören kıyın. Şoň üçin hem Outline VPN'i o'rgatmoqchi. Ene do'stlar, Outline VPN. Do'stlar, Outline VPN hem Intra ýalak kodul. Ýöne maňa agza bolup jaňjaga bassaňyz men Outline VPN'in koduny size tapyp täze video çykaryp görkezmekçi. Do'stlar, Outline VPN'e girýär. Do'stlar, bu VPN'in silgasyny men size goýjak. Komentariýada. Ne do'stlar, şerik edilýär ýokarda plusy basyp bastırýar ve kopýalaýar. Ne do'stlar, şeýdi baglap bileris. Ne do'stlar, Intra VPN'len paşty deňiçleýär. Do'stlar, kanalyma agza bolup jaňjaga bassaň men Outline VPN'in täze koduny täze video hökmünde hödürlemekçi. Hoş, sağ olun do'stlar.